1991 ýylyň 4-nji awgusty SSSR-iň ilkinji we iň soňky prezidenti Mihaýil Gorbaçýew iýun we iýul aýlaryndaky halkary taparlaryndan soň Krym'a dinjalysy uçdy. Gorbaçýewiň liberal reformalaryna 6 ýyl, emma Sowet Soýuzy dargaýar. Ähli respublikalar sultanda Russiýa merkezden garaşsyzlygyny yglan etdiler. Russiýada häkimiýetde Boris Yeltsin ol kommunizm dolandyryşyny ýok etmek meýilli. Mundan bir ýyl öň ol kommunistik partiýanyň düzümünden hem çykdy. Ýöne Gorbaçýew SSSR-i saklap galmak isleýär. Ol öz ygtyýarly döwletleriň soýuzyny, has köp awtonomiýaly respublikalaryň federasiýasyny döretmegi teklip edýär. Moldova, Gürjistan, Ermenistan we Baltik döwletleri täze proýekt boýunça gepleşiklerden ýüzürýärler. SSSR-iň ornuny tutjak soýuz baradaky ýalaşygy 91-nji ýylyň 20-nji awgustynda gol goýmak meýilleşdirildi. GKÇP 8-ligi diýen at bilen taryhy giren Sowetleriniň ýokary derejeli resmiýetleriniň bir topary SSSR-i islendik çäre sultandy güýç bilen saklap galjak bolýar. 8-ligiň düzümine SSSR-iň vitse-prezidenti Gennadiy Yanayew, KGB-niň başlygy Vladimir Kryuchkov, Forunmak ministri Dmitriy Yazov, İçeri işleri ministri Boris Pugo we beýlikler girdi. 91-nji ýylyň 18-nji awgustynda GKÇP-niň agzasy Oleg Baklanow agdyrylşyň beýlik tarapdarlary bilen Gorbaçýewiň Forusdaky daçasyna geldiler. Gorbaçýewa ultimatum yglan edildi. Adatynda syry ýagdaýy yglan edip dilde uçujiler bilen düzgün tertibi ornuşdurmak üçin Moskwa gelmeli, ýa-da häkimiýeti vitse-prezident Yanayewa tapşyrmaly. Gorbaçýew ýüze wurýar we KGB-niň gorugy astynda daçasynda galýar. Onuň daşarky dünýä bilen aratnaşygyny kesdiler. 19 awgustda ýerden pitneçiler Moskwa harby tehnikany we armiýany saldylar. Sowet mediýasy ýurtda adatynda daşary ýagdaýlar boýunça komitetiň itaatlandyryldygy barada gysgaly habar ýaýratdy. Gorbaçýewiň ýarawsuzlygy sebäpli häkimiýetiň Yanayewa geçendigi aýdyldy. Şol bir wagtda KGB-niň ýörüti topary Yeltsiniň Moskwanyň etegindäki daçasyna geldi. Moskwada we beýlik şäherlerde miňlerçe adam agdyrylşyga garşy çykyp köçelere çykdy. Armiýa protestçilary dargatmady. Daçadaky spetsnazy garamazdan SSSR-iň prezidenti Yeltsin Moskwa aşmagy başardy. Bu meşhur suratda Yeltsin pitnäni goldamakdan ýüze wuran Tamanski diwiziýasynyň tankynyň üstüne çykyp, miňlerçe adamlyk mahalla ýurtda reaksion konstitusiýa garşy agdyrylşyň bolandygyny aýdýar. Saat 16-da pitneçiler Moskwada adatynda syry ýagdaýy yglan etdiler. Bir saatdan soň ýeki takmet bowut ýygnygyny berip, onda Gorbaçýewiň Krymda dynç we bejerge alýandygyny öňe sürdiler. Yanayewiň titreýän elleri ýygnygyň soňu bilen de GKÇP-niň simwoluny öwrüldi. Yüzlerçe müň adam pitneçilere garşy köçelere çykdy. Ak tamyň töwereginde barikadalar ornaşdyryldy. Yeltsin harbylary adamlara garşy od açmajakdygyny ynanýandygyny aýdyp protestçilere goldady. 20-nji awgustda ýagdaýlar dartgynady. GKÇP Moskwada gece 11-den başlap komendant sagadyny girdi. Demonstrantlary daratmak üçin ak tamy ýene bir harby diwiziýa ýollandy. Adamlar harby uloglary saklamaga tynançdylar. Tehnikanyň öňüne aljak bolup 3 adam BMP-niň aşagynda öldü. Olar Dmitriy Vladimir Usov we Ilya Krichevski dagılardy. Gorbaçýew soňu bilen olara Sowet Soýuzynyň gahrymany diýen ady berdi. Halkara jemgyýetçiliginiň ýazgyrmasynyň we GKÇP-niň ak tamy hüjüm etmek barada karary alyp bilmezligi bilen olaryň ölüme pitneçileriň ýeňilişini alamatlandyrdy. 21-nji awgustda ýerden Gorunmak ministri Yazov GKÇP-niň düzümünden çykýandygyny we goşunlary Moskwadan çekýändigini aýtdy. Gorbaçýew 22-nji awgustda Moskwada bolandy. Oňa çelni Yeltsin ýurdu 74 ýyl dolandyran kommunistik partiýanyň dargadylýandygyny yglan etdi. Gorbaçýew eýän başga bir ýurda geldi. Pitnäniň ýol başçylary tutsak edildi. Öz ygtyýarly döwletleriň soýuzy amala aşmady. 24-nji awgustda Ukraina, 25-nji awgustda hem Belarus garaşsyzlyklaryny yglan etdiler. 4 aýdan soň Sowet Soýuzy resmi taýdan dargady. Onuň ýerine 15 sany garaşsyz döwlet emele geldi. Yeltsiniň garşylygyna garamazdan 94-nji ýylda Rus parlamenti GKÇP agzalaryna amnistiýa yglan etdi.